Assalamu alaykum, hormatly sport söýüjüler. Şuňky çykyşymyzda sportyň juwjyjy görnüşi boýunça özüň goramak, durmuşda ýer tüýsek ýagdaý bolup bilýär. Sportyň juwjyjy görnüşi boýunça ýokarda 6 sany emeller, aşagda 6 sany emelleri size görkezmekçi. Ýokarky 6 sanyk birinji emelimiz turgonik, ýagny türkmençesi boyun ağrıcı emeller. İkincisi el rıçak, türkmençe emelin adı el ağrıcı emeller. Üçüncü ayak ağrıcı emelleri size görkezmekçi. Sonra dördüncü aşağıda görkezler. Aşağıdan nädip üstüne galmak, üstüne näli el ağrıcı, boyun ağrıcı emelleri etmek. Şolatları görkezmekçi. Beşinci programın adı yakadan boynu näli balboy emelleri etmek. Altıncı biýilni näli balboy emelleri etmek size görkezmekçi. Giň işleýin sportyň juwjyjy görnüşi boýunça. Sport söýüjüler, indi aşagda galaňyzda üstüňizde geçende näli özüňizi goramak üçin men size 6 sanyk emeli görkezeýin. Sport söýüjüler şu ýakaňyzda ýene alanny, şulerini ağrıjy emel ýerine ýetirýär. Ýa-da budunyň eplenýän ýerine aýagymyzy goýýar. Doly pyrlanyp, şulerini ağrıjy emel etýär. Biýilimiz galdyrýar, ýeni çekýär. Ýa-da emeliň ikinji görnüşi. Ýakasyndan alýar, budunyň eplenýän ýerine aýagymyzy goýýar. Doly pyrlanan wagtda aýagymyzy biýilimiz galdyryp kellesini alýar. Bu elim bilenim ayağını alýanny, ayağım itken, bilim galdyrýan. Hormatly sport söýüjüler, üçüncü programymyz ýokardan aşağı üstüne geçmek, üstünden balboy etmek, boyunna. Eplenýän ýere goýýar, ýa-da budunyň doly aýlanan wagtda ayağymyň ýerini çarşyp, sag elim bilen ayağını alýan. Ayağımyň ýerini çarşyan, sag elim bilen ayağını alyp itken, ayağımın yeni yerini çarşıp dilimi garına koyuyor. Şu ayda çıkacak ol kırvet gemel eder. Yok ol kendim tutacağım. Dolu iyide edim. Eline balığı vermeyecek o, emel ettirmeyecek o, ağrıya öğürler. Öğürlerini yakasından alıp ayağımın yerini çarşıyan, içine falyasını önünü çekip boynunu alıp tutuyor. Boynu ağrıda yerini getiriyor. Hormatly sport söýüjüler, dördüncü programymyz şulara yakadan tutanlar. Ýokardan üstüne geçmek. Ýa-da eplenýän ýere goýýan. Dol edim, dol badal ýaksy. Aýagyny içine salýarsy. Üstüne geçýär. Hormatly sport söýüjüler, 5-nji programmyda medalýan çalak, ýöne başga görnüşler. Ýeňinden alýan, ýakasyndan alýan. Budunyň eplenýän ýerine goýýan. Dol edim etýän. Yarsında durýanny üst saçry emel etýän aýagyny tutup
Ölme çekip üstü açır. Lan yanına doğru yürekten ölme. Boyunlar. Ayaklıkları göstermeyi. Altıncı emelimiz. Yokordan üstü açırlanmak. Çaltırat el ağır zemele geçmek. Şuraya yakadan tutanını yeninden bakvada alyas. Son yakasından alyas. Şu da yuvaşık bulan buğdunun eplenyen yerine koyyanına üstü açır emeli yerine yetirin. Trende üstüne diydim bilen turyan, döşüne basyan. El ağır zemeli üçün çep ayağımı üstüne dönyan. Bilim yok ol kalıryan, elini çekken. Hormatlı spor söyücüler, şunki çıkışımız dine ölün korumak maksadı bilen size emelleri yerine yetirip verdim. İndiki çıkışımıza çenni hoş sağ olun.